Bugün sentyabr ayının 1'i ve heptaning 1-nji güni. Bilşiňiz ýaly ýaşlygy ýatlalyň diýip bu videonu taýynlamany özüm üçin makul bildim. Bugün bir näçe genç ýaşlarymyz ilkinji sapar käbiri aglap, käbiri beýençli, käbiri şadyan bolup orta mektebe ädim ätdi. Bilşiňiz ýaly biziň hem aramyzda şolar ýaly bolanlar bardy. Eger mektebe aglap gidenler bar bolsa kommentariýada hökmän belli. Diyecek zadım, bu yaşlarımıza eğitim hayatında başarılar, gelecekki in güýçli, in mert, in şadiyan ve ýokary bilimli çağlar bolup ýetişmesini tüýs ýürekden arzu etýärin. Bunun bilen bile 2008-nji ýylda dogulan ýaşlarymyzy, ýagny bu ýylky uçurumlarymyzy eğitim hayatında başarılar dileýärin. Okan, öwrenin, döredin ve gelecekki ulu wezipedäki işlerde öz ornuňuzy eýelemäňizi tüýs ýürekden ýene bir gezek arzu etýärim. Ve diýjek zadym, ilm we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk olarak hem uçurumlarymyzy hem ýaş ýetginjekleri birinji sapar orta mektebe ädim çağlarymyzy tüýs ýürekden, tüýs kalbymyzdan gutlaýaryn.